Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Geçen ayda Aşgabatda Türkmenistanyň görnükli teatr, kino we sirk artistleri atly 2 jiltlik ensiklopedik kitap çap edildi. Bu barada Türkmenistan Altyn Asr elektron neşri habar berdi. Habardan ma'lum bolşuny görä kitabyň 1-nji tomy ýurdun paýtagtyny we welaýatlaryny döredilen teatrlaryň taryhy we şunu barada maglumat berýär. Kitabyň 2-nji jildi sunugat öwrenjileriň, multiplikatorlaryň, teatr we kino rejissörläriniň, operatorlarynyň, türkmen dramaturglarynyň, kompozitorlarynyň, kino we sirk artistlarynyň terjimehhanlaryny öýde için alýar. Kitap ýene elektron görnüşde eli ýeterli däl. Döwlet medeniýeti bu kitap bilen ýurdun kitapxana gaznalarynyň üstüniň dolunyny onaýdýar. Türkmenistanyň täze sunugat ensiklopediýasynyň çap edilmeginiň fonuny dünýä türkmenleriniň nobatda aksany ýene bir gedek türkmen kino sunugatynyň geçen ýoluny nazara almaga synanýar. Türkmenistanyň kinematografiýanyň 100 ýyla golaýlap barýan üzlem taplam ýöne şol bir wagtda çarkandakly taryhy bar. Türkmenistan ilkinji gedek Sowetler döwrüniň ilk ýyllaryna 1920-nji ýyllaryň ortalaryna Aşgabat kino fabrikasynyň düýbi tutuldy. Sowetler döwründe kino industriýasy esasan häkimetler tarapyndan propaganda we agitasiýa guraly ökmünlenildi. Türkmenistana suraty düşülen ilkinji kinolar gysga chronometrajly bolup, olarda bolşewik propagandasy tomoşaçylara ýetirilýärdi. Gelin häzir gepleşýümiziň şu ýerine medeniýet arhivlerinden ýygnalan materiallar esasyna türkmen kinosynyň ýerki chronologiýasyna ser salaly. Bir 1926-njy ýylda Aşgabatda ilkinji edek kinolar görkezilip başlanýar. Aşgabat kino fabrikasynyň düýbi tutulýar. 1928-nji ýylda özbek kino bilen birlikde Ağaltyn we Gül we Italmaz kino filmlerini surata düşürmek üçin synanyşyk edilýär. 1929-njy ýylda Ağaltyn adly ilkinji çeper film Aşgabatda ekranlara çykýar. Ýörüýte wagt edici toparlar owabolary we şäherlere aýlanyp bu film bilen ýerli ýylaty tanış edýärler. 1931-nji ýylda Dmitri Poznanskiň unutmak bolmaýar adly ilkinji dolu metrajly çeper kinosy Aşgabatda tomoşaçylara ýetirilýär. 1936-njy ýylda Aşgabatda milli kino filmler ilkinji gedek sesli çykarylyp başlanýar. Şol ýylda rus kino rejissörläriniň ýol başlygyna düşürilen 7 ýürekdeş Umbar we Dursun adly çeper filmler Aşgabatda kino söýüjleri bilen tanışýar. 1908-nji ýylda meşhur kino filmler türkmen diline terjime edilip başlanýar we kino filmler türkmen diline tomoşaçylara ýetirilip başlanýar. Ikinji jahan uruşy başlamadan öňe Aşgabatyň kino studiýasyna ýerli aktýorlaryň we aktrisalaryň baş rollugyna ençeme kino filmler suraty düşürilýär. 1948-nji ýylda Aşgabat ýer titremesiniň hikaýa ýozul Ulaqdaky gelinlik adly ilkinji türkmen kino komediýasy suraty düşürilýär. Bu kino filmini Altygarlyýew baş rolda oýnaýar. 1958-nji ýylda suraty düşürilen ilkinji Tynag çeper filmine meşhur aktyor Baba Annanow özüniň ilkinji roluny ýerine ýetirýär. 1960-njy ýyllar türkmen milli kino sunugatynyň iň bir pajarlap ösen döwürleri hasaplanýar. Bu döwürde Bulat Mansurowyň düşüren Şükür bagşy kinosy halkara bayraklara munasip bolýar. 1970-nji ýyllaryň ortalaryna Hojaguly Narlyýew gelin kino poemasyny we Aýal ata çykanna ýok diýmäni başar Jemalyň Daragty adly eserlerini döredýär. Böwünjük adly ilkinji türkmen multifilmi 1975-nji ýylda ekranlara çykýar. Sowetler döwrüniň ahyrky 10 ýyllygyna garaşlygyň ilkinji ýyllaryna düşürilen kino eserler türkmen jemgyýetiniň sosial problemalary hakyky şöhrelendirmek bilen tapawutlanýar. Programmamyzyň geçen taýamlarynyň birini türkmen kino sunugatynyň dürli döwürlerinden dürli kartinalary dinleyijilerimiziň dikkatine ýetirdik. Gepleşigimiziň bu sanyny Türkmenistanyň döredjilik giňişligini ýakyndan öwrenýän bir ýerli intelligensiýa wekiliniň türkmen kinosynyň häzirki ýagdaýy we geçen ýoly barada pikir garaýşlary hem-de türkmen kinosynyň ýerki ýyllary barada medeniýet arhivleri esasyna taýýarlanan gysga chronologiýa dinleýijileriň dikkatine ýetirilýär. Yerli finçi Türkmenistany täze ensiklopediýanyň çap edilmeginiň ýygyny Azatlyk radiosyny ýiberen hatyryna garaşlygyň öňýany we ilki ýyllaryny türkmen tomoşaçylaryna ýetirilen kinolar bilen häzirki döwürde öndürilen kino filmleriň arasyna hil taýdan we döredjilik taýdan mahsul tapawudyň emele gelendigini aýdýar.
Türkmen kinosynyň otunyň Sowet döwründäki, hususan da üýtgedip gurmak ýyllaryndaky, şeýle-de garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndaky filmleri ýada salsak, häzirki türkmen kino industriýasyndan epesli derejede özüniň manylygy, terbiýetçilik ähmiýeti, edebi erkinligi, durmuş reallygy bilen tapawutlanýar diýip ýerli synç aýdýar. Ol garaşdyrylan ilk ýyllaryna ýa-da SSR-iň dargamagynyň öň ýany düşülen kino filmlerdäki reallygy we çeperçiligi mysallar bilen delillendirýär. Üýtgedip gurmak ýyllarynda suraty düşürilen kinolary ýatlasak, ol döwürlerde elbetde türkmen kinosynyň iň edebi erkinlige eýe bolan döwürdigine bellemek zerurdur. Çünki şol döwrüň türkmen kinolarynda ýadyňyzda bolsa, ilkinji gezek sosial problemalar açyk boýun alynýardy. Meselem, prokurorun ölümü kinosunda hukuk gorucu edarlarındaky paraxorluk, edenetdilik, jemgyýetdäki jinaýatçylykly we kriminal toparlar. Muskal filminde Neşe Sewdasynda döwlet we hukuk gorucu edarlaryň işgärleriniň oýnan gara oýunlary. Çağlygymyzyň kasamlary filminde çağlar baglaryndaky ugurluk we sugutlaryň edenetdiligi. Hiç tat bolmady filminde döwletiň ýokary ýol başçylarynyň halklara gyzyl teňeller kriminalyndaky kezaplykları, Guduz filminde maskaly problemalary we yetkinjiklerin uly durmuşy geçmegindäki kynçylyklary, Gara maňly hindi gyzy filminde neşe keslik, paraxorluk, jelepçilik ýaly sosial problemalar we intime beýlik kinolarda durmuşy meseleler gozgulypdyr. Diýip ýerli synç aýtdy. Meşhur türkmen kino rejissöri Osman Saparowyň awtorlygyna suraty düşürilen Prokuroryň ölümi ýa-da Halima adly kinofilm 1991-nji ýylda ekranlara çykdy. Hakyky durmuş wakalarynyň esasyna döredilen bu kinofilmne Türkmenistanyň prokuratura edaralarynyň korrupsiýa jenaýatlary beýan edilýär. Çeper filmini aýratyn uly meşhurde pawta uğurlugyny derňeýän bir prokuror zenanyň edarasyna başga bir jenaýatdan habar berýän gizlin bir ses ýazgy gelip gowşýar. Pawta uğurlugy bilen bagly girişlen derňekleriň ugry başga jenaýatlaryň derňelmegini eltýär. Мы должны были взять Кира при продаже хлопка. Вы, очевидно, об этом узнали. Информаторов у вас хватает. Дело о хищении хлопка в особо крупных размерах придется теперь закрыть. Так сказать, за смертью основного свидетеля. Umuman aýdylany Türkmenistanda heniz garaşdyrylan ilkinji ýyllaryna düşürilen kinofilmler döwlet edaralarynyň korrupsiýa hadisalaryny şöhretlendirip bilipdir. Osman Saparowyň 1982-nji ýylda düşüren Gorkok Batyr kinofilmi hem tomoşaçylaryň söýgüsini gazandy. Bu çeper film bir näçe halkara film festiwallaryna baýrak aldy. Tomoşaçylaryň arasyna uly gyzyklanma döreden Gorkok Batyr çeper filmi kino söýjüleriň arasyna çağı terbiýesiniň ähmiýeti barada gyzykly çekişmelere ýol açdy. Ýerli Synç Azatlyk radiosyny ýeren hatyna garaşdyrylyk ýyllaryna türkmen kino sunuwatynyň ötüşlerden galanlygyny, öňküler ýaly gyzykly we halkyň durmuşyna ýakyn çeper filmleriň döredilmeýänligini gurrun berdi. Ol türkmen kino sunuwatyny emele gelen gawazlyk döredijliginiň ötüşden galmagy bilen döwlet siýasatynyň arasyna ara baglanyşyk gurdy. Häzirki wagtda Türkmenistanda eýýän formal taýdan 3-nji prezident hökm sürýär. Emma muňa garamazdan ýurdun siýasatynyň ýapyklygy, üzüňeligi we didim zorlugy şol öňküliginde galýar. Türkmenistanda sunugat, hususan da teatr we kino sunugatlary buňky günde sözüň doly manysynda umuman halkyň durmuşyndan daslasan çemeli. Diýip ýerli synçy ýazmaça görnüşde Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ol soňky döwürlerde türkmen telewizionynyň efiri berilýän ýerli kino filmleri many we terbiýetçilik jähden ýuwun hasaplaýar. Sebäbi köp halatlarda komediýa we gülki janryna düşürilen kinolarda hiç ýyly real durmuşyň şöhretlenmesi ýok bolar. Hut dissilirlenen suw ýa-da vakum gawa meňdeýär. Üstesine her filmne uran arkadagyň öňünek bolsa, türkmen maşynyň şahsiýet kultlury mahabatlandyrylýar diýip ýerli intelligensiýa wekili özüniň Azatlyk radiosyna beren hatyny aýdýar. Kino rejissöri Osman Saparow 3 ýyl ozal 2019-njy ýylyň sentýabryna Azatlyk radiosyna beren video interwýusyny türkmen kinosynyň ozalky hyjyny, ozalky ihhlasyny gaýtadan dolanmagyny arzu edýänligini gurrun berdi. Türkmen filmi был очень славный период времени, когда снимались. Türkmen filmde hakykatdan hem juda münasip filmleriň düşürilen bir döwri bolupdy. Men häzirki türkmen filmiň hem şol döwürlerdäki hyzygyny, badyny dolanmagyny isleýärin. Bu häzirki türkmen kinematografiýasyna yetmezçilik edýär. Тот полет, который, в общем-то, не хватает
сегодняшнему туркменскому кинематографу. Deyip meşhur kino rejissörü 3 ýyl ozal Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Meşhur kino rejissör bilen geçirilen interwýunyň Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasyna çap edilmeginiň ýa-ni bir ulonja Azatlygyň YouTube sahypasyna türkmen kinosynyň ýüzüňi bolýan häzirki problemler barada öz pikir garaýşlaryny galdyrdy. 21-nji asyrda şu wagda çenle çykan türkmen kinolaryny gysgaça suratlandyrjak. 1. Aktörler özüni ýasama alyp barýarlar. 2. Aşy ideal bolup görünjek bolýarlar. 3. Yerlikli ýerde prezidenti siýasatyny öwýärler. Diýjek bolýanym öwmeller ýerde de öwýärler. 4. Filmlerde köplenç standart türkmen dili geplenýär. Meselem çärjew aksentiniň hiç ulanylyp görülen ýeri ýok. Umuman aýdylanyna prosto ýasama we iç gysganç deyip YouTube ulanyjy taýdýar. Görnüşinden tomaşaçylaryň Türkmenistanyň döwlet telewizionyny efire berilýän häzirki türkmen kinolary barada beýan edýän pikir garaýşlary belli bir derejede azatlygy haty beren ýerli intelligensiýa wekiliniň aýdyňlyk ýyllaryndan öňkü türkmen sowet kinolary barada beýan eden garaýşlaryna çalym edýär. SSR döwrüniň üýtgedip gurmak siýasaty ýyllaryndan ozalky türkmen kinolary hakynda gurrun edilenine, olaryň juda köp ýagdaýda syýasy galyby kommunistik partiýanyň ideologiýasyny kwaplaşdyrylanlyklaryny boýun almak gerek. Hususan bu hal taryhy we terbiýeçilik ähmiýetli kinolarda känni. Ýöne muňa garamazdan şol kinolarda da nähile bolsa durmuş reallygy belli bir derejede beýan edilýärdi diýip ýerli synç aýdýar. Garaşsyzlyk ýyllaryny Türkmen Film Kino Studiýasynyň işi çäklendirilýär. 2003-nji ýylyň dekabryna Türkmen Film Birleşigi döwlet telewizionyna birikdirilýär. Kinoçylar maliýe we syýasy goldawdan mahrum bolýar. Türkmen Film Kino Studiýasy häzirki wagtda Oguzhanyň adyny göterýär. Yerli intelligensiýa wekili özüniň Azatlyk radiosyny beren hatyryna Sowetler döwrüniň üýtgedip gurmak ýyllaryndaky kinolar bilen hemde garaşsyzlygyň ýerki ýyllaryny ekranlara çykarylan milli kinolar bilen Türkmen filmiň häzirki wagtda öndürýän kinolaryny deňeşdirýär. Üýtgedip gurmak ýyllaryna iň bir täsirli kinolaryň birini bilen Çingiz Aýtmatowyň eseri boýunça goýulan Mankurt filmi hem türkmen kinosyny ötüni dünýä tanadypdy. Bulardan başga da üýtgedip gurmak ýyllaryna ençeme dokumental filmler şol sanly tanqidi ähengli şeýle hem Türkmenistanyň milli adlyklaryň medeniýet hakynda çağılar üçin ýetiren ertek we rowaýat görnüşli birnäçe kino eserler efire berilipdi. Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna hem detektiv, drama janrlaryna düşürülen yılanlı adı zehirlenen söýgü, tentek, öwrüm, cinayet işi gozgoldy ýaly kinolentalar, şeýle hem küççü kino komediýasy, Ak pamuk ýaly çağılar filmi, insan kumanyly we halkyň haýalysini ýatlayan kino eserleri bolup galdylar. Ýene bir bellemeli zat şu ada agdalan türkmen kinolaryny belli bir derejede feminizm ýagny aýallaryň erkekler bilen deň hukuklugy ähengleriniň duýulmagy hem häzirki Türkmenistanyň hökümetleriniň aýallary edýän basyşlarynyň fonuny öz boluşly we geň bolup görünýär. Sebäbi şol kinolarda iň bärkisi aýallar diňe bir türkmen milli köýneklerini ýa-da başy guppaly we ýaglykly däleýsem jynsy jalwarly ýupkaly we öz döwrüne moda öwrülen saç pričoskalaryna ýöreýärler. Olar awtoritar häsiýetli ärleriň we gaýynlarynyň öňünde öz hukugyny gorap bilýärler we şuňa meňdeş real durmuşy wakalar suratlandyrylypdy. Emma häzirki türkmen kinolaryna näme üçindir ähli zenanlar diňe türkmen milli köýneklerini başlary tahyýaly ýa ýaglykly ärleri bilen ähli zada razylaşýar we umuman hiç ýyly problemler agdalmaýar diýip ýerli synç aýtdy. Türkmenistan altyn asr elektron neşri Türkmenistanyň görnükli teatr, kino we sirk artistleri adly 2 tomlyk ensiklopediýanyň okuýjylaryň arasyna eýam çekişmeleri mümkinçilik döredýänligini habar berýär. Bu kitap milli medeniýetimiziň ösüşini jikmejik beýan etmek maksady bilen neşir edildi. Ilkinji okuýjylar eýam täze kitaplara baha berip ýetişdiler. Goloýda Aşgabat şäheriniň medeniýet müdürliginiň magtumly adynaky merkezi kitapxanasyna bu ensiklopedik neşri bagyşlanan çekişme geçirildi diýip Türkmenistan Altyn asr ýazýar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.